Toyota Land Cruiser'ın yeketek düşmanı vardı. Yeketek düşmanının kimdigini bilyadingizmi? Asliyetinde Toyota Land Cruiser'ın Land Cruiser bolmağına sebep bolan birja maşin. Toyota Land Cruiser bir neçe kampanya, bir neçe markalarla deňeşdirýär, öz söwdasyny etjek bolup. Toyota Land Cruiser'y şondan başga maşin bilen deňeşdireniňe de degen ok. Onu bu maşin bul iki sanak markanyň düşmançylygy bir-birine. Coca-Cola, Pepsi, Barcelona, Real Madrid yine şoňa meňdeş bir neçe garşydaşlardan has uly. Tarih 1940-njy ýyllardan başlanýar we şu meçenni çekeleşikli dowam edip gelýär. Bul aýdylajak maglumaty hiç ýerde eşden dälsiň, eşitmeliňe mümkin. Şoň üçin şeýle gyzykly maglumatlary diňlätiň gelýän bolsa, like basmagy, podpis etmegi hiç ýyllarda ýadyňyzdan çykarak, men bolsa sizi tariha gelelenjek diýin. Bu maşin, haýsy maşin diýip pikirlenen bolsaňyz, bu maşin elbetde Nissan Patrol. Nissan Patrol'un 1940-njy ýyllardaky taryhyna gelelenje deli. Ramenden gada. Dakyn ýaňy 1940 Japonya. Bilişimiz ýaly 1940-njy ýyllarda Japoniýadaky uruş tamamlanýa, umuman döwlet derejesinde birazjyk çökgünlük ýollar uruşdan soňra ýörer ýalar, ýol ýok. Japoniýanyň prezidenti öz döwletine 3 tane avtomobil öndürjü kompaniýalar ýüz tutýar. Nähili ýolsuz ýollarda ýörep boljak, beýgirak, ýukulaglar ýalak bir maşin çykaryň adamlaram hem amatly bolsun, hem biziň häzirki köçelemizde de sürmäne udobny bolsun diýerler. Bu kompaniýalar bir Toyota, bir Mitsubishi, elbetde beýleksem üçünjüsem Nissan. Kompaniýalar ýüz tutýar, ýöne kompaniýalaryň öz derdi özlerine ýetip uruşdan soň ýaňy bir aýaga galyjak bolup başlan kompaniýalar Japoniýanyň garyp halky üçin avtomobil öndürmäne özlerine de ýagdaý ýok. Şeýlelikde Amerika gelýär. Amerika Japoniýa ýüz tutýar. Amerika bilen Koreýanyň şol döwleti sewşi başlaýar we Amerikanyň waýanlary Japoniýa ýüz tutýar. Sebäbi Amerikada maşin öndürünüňden Japoniýa haýyş edip maşin öndürdüniň amatly bolýardy. Sebäbi sewşde utulan kompaniýalar elbetde iň amatly bahadan seňa maşin çykaryp berjekdi. Şeýlelikde tender gurnolýar, 3 tane avtomobil kompaniýalary tendera gatnaşýar we tenderda hödürlenýän avtomobiller Amerikanyň Jeep kysymly avtomobillerine meňdeşirek bolan täze bir dizaynly. Mitsubishi tendera özüniň maşinlaryny hödürläp ýetişenok, netijede Toyota we Nissan galýar. Toyota özüniň Toyota CB adly ýük ulagyny täzeden üýtgödýär, birazjyk amerikanski stile geçirýär, birazjyk da dolu derecede amerikanski stile geçirýär we Toyota BG adly avtomobili. Şol BG Land Cruiser'in ilkinji atköne atasy diýip adlandyryp biler. Sebäbi BG markady soňra Land Cruiser'a öwrülip gidýär. Nissan özüniň maşinini hödürleýär. Ýöne amerikanski stilde hakyky Japonlaryň gowurýan stilinde bir Japon maşini diýdirip biljek Jeep kysymly maşin hödürleýär. Ören uly, ören daýaw 5 metrlik şol döwrüň umuman şol döwürde 70 at güýçli 300 korusly bir maşin hödürleýär. Ýöne Amerika Japonski dizayn diýip Toyota'nın maşinini taýlaýar. Tenderda ýeňiji bolan Toyota markasy Nissan markasynyň üstünden gülýär. Ýöne indiki boljaklar zatlardan Toyota'nın hiç ýyllarda habary ýokdy. Toyota tenderda ýeňiji bolan bolsa Japoniýanyň öz halky üçin ýüzi gara diýip tanalýar şol döwürlerde. Sebäbi Japoniýada millet söýgüsi uludy we özüniň millet söýgüsini hiç zada çalyşmaly diýen düşünjeler bardy. Nissan'am özüniň Japon köne medeniýet söýgüsini ýatdan çykarmady we şol söýgü boýunça özüniň maşinini çykardy. Elbetde tenderda ýeňiji bolmadygan bolsa Japoniýanyň halky üçin ören gyzykly bolan, ören isleg bildirji bir avtomobil modelini öndürdi. Şol öndürilen modeliň ady 4V70. Ol döwürlerde şoňa V70 näme ady bilen Nissan maşinleri çykarýardy. O modelim häzirki Nissan Patrol modeliniň atasy. Umuman bu ýerde diýjek bolýan adam tendera gatnaşyp Toyota Amerikanyň waýanly sistemalarynyň öňsüni çekdi. Tenderda ýeňilenen bolsa Nissan halkyň söýgüsini garandy. Şeýlelikde Toyota waýanly maşinler çykaryp başlady, Nissan bolsa özüniň raýatlar üçin maşinlaryny çykaryp başlady. Netijede girdeji gazanýan Nissan boldy. Sebäbi ýurdun içinde hemme zada Nissan'ın şo modeli bolan başladylar. Pajaryny ýene şo polisiýeski maşinlarda, telekom maşinlarına şo ýyllarda iş teknika, fermalar we döwletiň arasyndaky
Garaz avtowlu ulanmaly ýeriniň hemmesinde Nissan'yň 4 we 70 model ulanyldy. Çelikde 1940-njy ýyllardan başlap öndürilip başlan Nissan 4 we 70 şoň Nissan Patrol ýa el sebäbi wagtyň geçmegi bilen Nissan Patrol adyna eýe bolýar. 1955-njy ýyla gelende birazjyk daşky kesini üýtgedilýär we at gücünü güýçlendirilýär. 70 ýaş at gücü bilen öndürilýär. Häzir 90 ýaş at gücüne çenli motor täzeden işlenilýär. Ýyl geldi 1958-njy ýylda Nissan modeli Nissan Patrol ady bilen üýtgedildi. Sebäbi Ýaponiýanyň içinde Ýaponiýanyň halkynyň we wayenleriniň söýgüsini gazananlygy üçin ähli polisiýa edaralar, serhetler ähli ýerlerde şol maşin ulanylýanlygy üçin ady patrol diýip üýtgedildi. Patrol granitsany gorayan nowatçy avtolog nowatçy diýen manyny berýär. Şoň üçin patrol adyny üýtgedildi. Şeýlelikçe patrol özüniň täze önümçiligi bilen 1958-nji ýylda Nissan Patrol 4 çeker, ýagny polny privat, täze güç, täze bir dizayn bilen umuman heretden polisiýa maşyna meňdäp duran. Toyota Land Cruiser öz suwdasyny dolu derejede Amerika eýlap başlady. Amerikanyň şol döwürlerdäki 350 million tanak ilaty bilen Toyota Land Cruiser'i suwçen ýalytýardylar, umuman gatkan satyn alýardylar. Nissan Patrol'um inni 10 suwda edetige ýa oturup pikirlenýär. Biz Amerika'da satyp edebilmez, Amerika bilen kän bir aramyz ýok diýär. Ýeke arasy barat olam Toyota. Onu Nissan markanyň patda başlygy şeýle diýär. Amerika'da näçe ilatda 350 milyon çetogorok. Ondan sonra ya bolýa Amerika'da bizim goňşymyzda näçe sanak ilat bar diýen. Goňşy bolsa elbetde Hindistan. Şol döwürde Hindistanna diňe hasaba alynan Hindistanly diýilip hasaba alynan adam ýaşa ilat 1 milliard ilatdy hasaba alynmadyklaram başdy şonça wa diýip hasaplanýardy. Şu ýerden Nissan Patrol pikirlenýär. Biz Amerika satjak bolup közenip görmäli. Egerde Hindistanyň söýgüsini gazansak Amerikadan 2 suwda edersiýär we Janga Nissan Patrol ady bilen Hindistana täze bir model hödürledi. Birazajyk üýtgedilen we bahalaram amatly ýagdaýa geçirilen täze Nissanyň modeli. Garady çaqak ýokarda uçuşýan Nissan modelleri polisiýa maşinlary bar. Şolar Nissanyň Janga diýilen modelidir. Toyota Land Cruiser modellerini Amerika ýerleşdirýänçe Nissan öndürüp ýetişen wagty maşin çykarmaka Hindistan satyn alyp durdy. Nissan India suwdaýda otur, Toyota'da ýene bir ýurda suwdaýda gelýär we oturup pikirlenýär. Awstraliýa materigine özümiziň maşinlarymyzy satsak nähilek bolar diýip özüniň 5-10 sanjyk Land Cruiser modelini Awstraliýa ýetýär. Görseler eýam Awstraliýada Nissan Patrol G60 modeli dolu hissatmynonyk diňe Nissan Patrol G60 minilýär. Ýene de suwdada bir adam bir günjük giýjä galy diýilýär. Şoňal bir adam giýjä galy. Nissanyň Awstraliýa suwdasy barada şeýle bir gyzykly taryh bar. Bu geň alryjy taryh 1962-nji ýylda başlady. 1962-nji ýyl Awstraliýada yer öwrenüji alim Regis Prigo özüniň maşgalasy aýaly we 2 san çagasy bilen Nissan Patrol şol döwürlerde Hindistany ören köp islegi bildirýär we hiç çaçan eýesini ýoluna goýunok diýilen sözlere ananyp öden Nissan Patrol minýärdi we biler bolsaňyz Awstraliýada dünýäniň iň howply çölleriniň biri bar. Çöl Simpson çölü diýip adlandyrylýar. Bu çölde her biri 15-30 metre barabar bolan çäge beýiklikler bar we bu çägeler şemal sebäpli o ýerden bu ýere göçýär. 170 000 kilometr umuman daş döwrüniň meýdany 170 000 kilometr bolan ören ullakan çöl we bu çöl durman eýlak göçýär. Bu çöl howply. Çölde ýalňyşrak hereket edýärsen soryan ýerler bar. Batgalyk ýerler hem sorýar, çägelik ýerler hem sorýar. Umuman haýsydyr bir maşina ýa-da haýsydyr bir zady umuman üstüni gömýän derejede çägelik. Şol çölüň içinden geçip gitjek we bul çölüň ýaşaýjylaryny öwrenjek diýen höwesini öz ýüregine dugýar we elbetde Nissan Patrol maşiny G60 modeli bilen şol çölüň Simpson çölüniň o çetine gezilenje diýär. We bul taryh gazetlerde, jurnallarda ýazylýar.
Garab şol çölü geçen dünyada ilkinci tapar Nissan Patrol bolýa we Avustraliya umuman şol maşyny almak üçin oçurudur ya. Toyota inni bolsa Ýewropa gitmeli. Egerde Ýewropa maşynamy satyp bilsek, biziň sowdamyz ýene-de açylýar diýip planlaryny gurnap Ýewropa barýa, ýene-de gijak alýa. Eýýam Ýewropada da Nissan Patrol bar. Nissan Patrol'a muny aýdyp bereýin. 1983 İspanya Barcelona Motor Iberico diýen kampaniýany, avtomobil kampaniýasyny Nissan kampaniyasy satyn alýar we Nissan ady bilen näle Ebro ady bilen maşyn çykaryp başlaýar. Ören gowsugda taktika. Bu ýerde ilki bilen Land Cruiser başlaýar. Toyota Land Cruiser özüniň maşynlaryny Saudi Arabistan'a satyp başlaýar. Şeýlelikde ýaňy bir sowdasy açylyp başlan Land Cruiser ýene-de sowdasyny haýalladýar elbetde Nissan Patrol. Nissan Patrol Iran bilen lalaşyk baglaşýar. Nissan Patrol gönümel Saudi Arabistan bilen arasy ýokdy, ýöne Iran bilen elbetde arasy bardy. Irana 1987-nji ýylda Pars adly avtomobil umuman maşyn bejerýän bir zawody satyn alýar. Nissan Patrol Irana çykyp başlaýar we musulman döwletleriň arasyndaky Iran bilen Saudi Arabistanyň arasyndaky dogonluk gatnaşygynyň peýdalanyp Iranyň üstü bilen ýagny Dubaýa öz maşynlaryny uradyp başlaýar. Nissan Patrol bu ýerde ören gowka bolýar. Umuman Saudi Arabistanyna Nissanyň öz garaşyşynyň has gowy söýdiler. Bir güýsany ýaş oglan Nissan Patrol satyn alýar we doğru derejede modifikasiýa ýagdaýda üýtgödýär, motory düşürýärler we asyl bar bolan 340 at güýçli Nissan Patrol 2000 at güýçini ödürlüyen Nissan Patrol'u gurýarlar we pul goýýarlar. Elbetde ol ýerlerden emma çölüň keyfi diýen bir ýaşlaryň söýgüsi bar. Haýsy maşyn çölüň eň beýik tepesine çyksa, şoňa pul goýulýardy. Şo netijede de ýaşlar diňe Nissan Patrol'u alyp doğru derejede üýtgönüp başladylar. Diňe ollar soňra bu keypler umuman aýdaýyn Dubaýyň çyraçy maşynyň hataryna uruly. Iň gymmat lamborghini ýene şoňa meňde sportiwny maşynlar bilen Nissan Patrol'u ýarışdyrýardylar we hiç maşyn Nissan Patrol'u odup bilen okdy. Şeýlelik bilen sowda seret. Endi bu ýerde kelli işledi. Öňüm ady Amray bolan Toyota markasy Nissan markasy sowdada ýa galyrdy. Bu ýerde saňa örengen galyrjy sorup. Nissan ahir soňy özüniň maşynlaryny Amerika satyp başlady. Näde Nissan özüniň maşynlaryny Amerika satyp bildi. Patrolun Amerikadaky sowdasy barada bilesiňiz gelýän bolsa dowam diýip ýazmagy ýadyňyzdan çykaraňyz. Onlar indiki videolarda görüşýänçä. Hoş, sag bolun.